Etkerin vazifeti kanton kuruluş korumoktur. Tığıban kim şodur? O beyleki hukuk diýilen zadyň hemmesenin büýüğünde şo ýatandyr. Yani Türkmenin baydağı nemeti devlet kuruluşu. O devlet kuruluşun büyüğünde konstitüsiýa ýatandyr. O konstitüsiýany yani gizli dokument diýerler etip saklaýar. Şol için. O näme üçin gizli dokument diýenler 97-98 ýyllarda ben bağıra diýedim. Konstitüsiýa diýilen zat bolmaly sizde. Şu kitabım yok, yargıtım yok demedim. Oradan sonra peçade gazete zatı çıkarttık. Kıyırıp o zatlar öyle işim yok. Birleşin